Türkmenistanda orta mektepler 12 ýyllyk bilim tertibine geçeli bäri 10-njy sınıfy tamamlayan okuwçylar şol ilkinji ýa-da uçurum bolarlar. Emma 2013-2014-nji okuw ýyllarynda durmuşa geçirilip başlan bu täze okuw tertibiniň netijeleri okuwçylara we olara berilýän bilimiň hiline şuçakaçenli täsir ýetirmegini dowam etdirýär. Şol 8-njy sınıfta okuyan okuwçylar bir sınıftan başgasyna geçiş egzamenlerini tapşyrmakdan boşadylypdyr. Adatlyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň söýlerine görä bu ýagdaý 9-njy sınıfa geçen okuwçylaryň indiki okuw ýylynyň dowamında ýene-de şol bir okuw programmasyny gaýtalamaly boljakdygy bilen bagly. Mekteplerde 8-nji sınıfta okuyanlar 9-njy sınıfa geçseler-de okuw dersleri 2 ýyllap gaýtalanýar. Dip Adatlyň çeşmeleriniň biri 1 aprelde gurrun berdi. Adatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetde şolan bilim budagyndaky ýagdaýdan habarly çeşmeler 8-nji sınıfta okuyan okuwçylaryň sınıftan sınıfa geçiş synaglardan bökdürilmeginiň Türkmenistanyň bilim ministrliginiň görkezmesi esasında amala aşyrylýanlygyny aýtdylar. Munyň sebäbini bilim ministrliginiň çynownikleri Türkmenistanyň orta bilim berýän mektepleriň orta bilim hakda berilýän sertifikatlary 12 ýyla geçirmek bilen baglaýarlar. Dip çeşme gurrun berdi. Göz öňünde tutulan häzirki bilim tertibini çeşme şeýle düşündirdi. Ýagny mundan öň mektep 11 ýyllyk orta bilim beren bolsa geçen ýyldan 12 ýyla geçip häzirki 8-nji sınıfda okuyan çağlar indiki sınıfda almaly mowduklary geçenligi sebäpli ikinji gedek synagdan geçmedi ýaly ders synaglaryndan bökdirilýär. Dip anonimlik şertinde gurrundeş olan çeşme aýtdy. Bilim ministrliginiň resmi websaytynda orta bilim programmasynyň durmuşa geçirilişine degişli jekmejek düşündürüşler ýok. Adatlyk radiosy saýtda görkezilen telefon belgilerine jaň edip maglumat alyp bilmedi. Bilim budagyndaky ýagdaýdan habarly çeşmeler orta bilimiň 12 ýyla geçirilmeginden soň okuw tertibiniň örän bulaşykdygyna önsü çekdiler. Umuman formal taýdan dünýä standartlaryna laýyklap 12 ýyl okumaly edilýär. Ýöne muňa garamazdan mektep programmasy bulon bujor ýagdaýa düşdi. Sebäbi ýokardan görkezme esasında edildi we ýeterlik taýýarlyk görülmedi. Dip çeşme belliýär. Türkmenistanda orta mektepleriniň 12 ýyllyk okuw tertibine geçirilmegi baradaky karara 2013-nji ýylda gol çekilipdi. 2013-2014-nji okuw ýyllarynda durmuşa geçirilip başlanan bu programma laýyklykda şu ýyl 10-njy sınıfy tamamlan okuwçylar ilkinji ýa-da uçurum bolarlar. Olar esasan 2007-nji ýylda doglan okuwçylar. Ýatlatsak orta bilimiň 12 ýyl tertibine geçirilmeginiň netijesinde 2014-nji ýylda mekteplerde uçurum bolmandy. Orta mekteplerde 12 ýyllyk bilim bermek üçin ýöriti programmanyň işlenip düzülmänligi üstümizdäki okuw ýylynyň başynda belli boldy. Şonda Türkmenistanyň kronikasy näşridiňe bir 10-njy klass okuwçylary üçin däl, eýsem bir näçe sınıf üçin zerur okuw kitaplarynyň çap edilmänligini ýazdy. 11-nji sınıfta okuwçylar 10-njy sınıfta okan sapaklaryny gaýtaladylar. Indi muny 3-nji ýa-da gaýtalaýarlar. Uzak wagt bäri mugallimler üçin okuw gollanmalary ýok. Mugallim tema boýunça bellikleri edýär we olar bilen klassa girýär diýip neşir Aşgabatly mugallimy çetirledi. Şeýle-de maglumatda hatda köne kitaplaryň hem ýetmezçilik edýänligi käbir mekteplerde 3-5 okuwçy üçin diňe bir okuw kitabynyň berilenligi bellenipdi. Şeýle-de gararsız neşir ýurduň orta mekteplerinde ulanylýan ençeme kitabyň mazmunynyň ilkinji prezident Sapar Murat Niýazowyň döwründe ýagny mektep biliminiň möhleti 10 ýyldan 9 ýyla çenli azaldylan döwründen bäri ütküdülmänligine ünsü çekipdi. Türkmenistany 2007-nji we 2022-nji ýyllar aralygynda dolandyran Gurbanguly Berdimuhammedow mektep biliminiň dowamlylygyny 10 ýyldan 12 ýyla çenli ýokurlandyrmak barada 2013-nji ýylda karara gol çekende bu özgertmeleriň bilim ulgamyny güç we baht döwrüne gabat getirmek we mektep okuwçylarynyň gözýetimini giňeltmek hemde häzirki zaman tehnologiýalary baradaky bilimlerini çuňlaşdyrmak ýaly maksatlara gönükdirilenligini wada beripdi. Şu günler Türkmenistana owajylyk ekinlerine ýygy işleriniň gyzgynlygyny dowam edýän döwrüne pudukda karhanalarda yaramaz iş şertleri, zähmet haklarynyň pes bolmagy bilen bagly ýagdaýlar sebäpli işçileriň köpçüliklerin öz islegleri boýunça işden çykmagy bilen bagly wakalar köpelýär. Türkmen Oba Hyzmat Döwlet Birleşiginiň Mar vilayat şahamçasyna işden çykan mehanizatorlaryň ençemesi özleriniň daşary ýurt döwletlerine has oňat iş mümkinçiliklerini tapyp bilýänliklerini aýdýarlar. Oba hyzmatyň işgärleri köpçüliklerin işden çykyp başladylar. Olaryň ençemesi öňünden duýdurmazdan iş gözleginde daşary ýurtlara çykyp gidýärler.
Diýip bir inженер Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykda aýtdy. Şu günler Türkmenistanyň möhümleýin oba hojalyk işleri alınıp barlyar. Gowaça meýdanlary ekşe taýýarlanýar. Boğday eklen meýdanlar mineral dökünler bilen imitlendirilýär. Ösüş suwlary tutulýar. Şeýle-de ýer alma, goýakbakça we beýleki azyklyk ekinleri ýedegi işleri dowam edýär. Hususan gowaça meýdanlaryna ekşe taýýarlyk işleri mekanizatorlaryň zähmetini, tehnika işini talap edýär. Mara oba hyzmat önümçilik birleşigine Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan işgärler şu wagtda çyn öýdleriniň ençeme kärdeşiniň öňünden duýduruş bermezden Russiýa ýa-da beýleki daşary ýurt döwletlerine iş gözlegine gidenliklerini aýdýarlar. Käbirleri telefonlaryny öçürüp barjak ýurtlaryna barandan soňra messengerlerden hat iýerip işlerini terk edendiklerini aýdýarlar. Diýip maraly inженер aýdýar. Ol şeýle ýagdaýda kärhananyň käbir kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýanlygyny, öňünden taýýarlykly täze işgäriniň gözlegine çykmagyň hemde olary ýetişdirmegiň wagt talap edýänligini aýdýarlar. Iň bolmanda öňünden duýdursalar, biz täze işgär tapardyk. Häzir paraňyzam gerek däl, puluňyzam gerek däl. İşletiňiz bolýar diýsegem adam tapamyzok. İşgär tapılan halatynda hem öň tekniki dolandyryp görmedik. Ýa-ni bir harby gullugy tamamlan oglanlar ise gelýär. Olary tekniki dolandyrmagy doly öwredýänçäň 4-5 ay gerek bolýar. Diýip Tehnikalara hyzmat ediş edarasynyň bir hünärmeni aýdýar. Bu döwlet birleşigi Türkmenistany oba hojalyk işini tehnik hyzmatlar bilen üpçün etmegi öz üstüne alýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy soňky köpçülikliň iş terk etme tolkunyny Türkmen oba hyzmat kärhanasyndaky işini terk edip daşary ýurtlara çykmagy başaran bir näçe maraly mekanizator bilen gurrundaş bolmagy başardy. Biziň Türkmenistanda bir ýylda alýan aýlygymyzy bu ýurtda bir aýda berýärler. Diýip maraly mekanizator aýdýar. Türkmenistanlar köplenç iş eklenç gözlegine Russiýa, Türkiýe ýaly daşary ýurt döwletlerinden çykýarlar. Biz daşary ýurt döwletine çykyp özümizi gerekli adam hökmünde duýup başladyk. Öňler gulýaly işleýän ekenik. Diýip mekanizator aýdýar. Ol Türkmenistanyň öýdleriniň 2000 manat çemesi zähmet hakyny alanlyklaryny, bu puluň maşgaly eklemäge ýetmänligini gurrun berýär. 2000 manat pul meniň öýdüme de ýetenok, üstüne maşgaly eklemeli, işin gapdalanym girdiji gazanyp bolmaýar. Öňleri hususy hojalyklaryň ekrançylyk meýdanlaryny sörüp tekilläp 5-10 manat gapdaldan girdiji gazanardyk. Soňky wagtlarda ýoly başçylar şol 5 manatyň 1 manatyny bize berip ganunlaryny öýdler alyp başladylar, diýip mekanizator aýdýar. Ol öýdlerine döwlet tarapyndan alanylan tehnikalar bilen esasy işin gapdalanan hususy hojalyklarda işläp näçe girdiji gazansalar şonuň adyndan 80 göterimli ýol başçylary geçirmeli bolanlyklaryny, bu ýagdaýyň bolsa öýdlerine goşmaça girdiji gazanmagy mümkinçilik bermänligini gurrun berýär. Türkmenistan 2000 manat valyutanyň garawalardaky alış-çalış bahasyna tas $100, resmi kurs boýunça takminan $570 barabar bolýar. Türkmen oba hyzmat döwlet birleşigi 2024-nji ýylda Türkmenistanyň oba hojalyk ministrliginden bölünip aýryldy. Türkmenistana bu produkty işläp ýurtdan çykmagy başaran marly mekanizatorlar zähmet haklarlaryň bir hatarda iş şertleriniň hem yaramaz bolanyny aýdýarlar. Meselem, bir ekrançylyk meýdanynda ikisi gatnaşyp ýören bolsaň, duýdansyz gelip başga etraplardaky ýokary wezipeli emeldarlaryň ekrançylyk ýerlerinde işlemegi talap edýärler. Şeýle ýagdaýda biz kä wagt solo etraplara gidip 15-20 günläp öz teknikalarymyzda bolmaly bolýar. Bu biziň lapymyzy keçedýär. Üstüne bu zatlar üçin goşmaça hak tölenmeýär. Diýip maraly mekanizator aýdýar. Ol daşary ýurt döwletine bir meňdeş işleri ýerine ýetirip has köp zähmet hakyny alýanyny we has oňa şertlerde işleýänligini aýdýar. Daşary ýurtda biziň alýan aýlygymyzdan daşary teknikalarymyz hem ýangıç ähtiýaç saýlary bilen üpçün edilýär. Türkmenistandaky ýaly almadyk zadyňa aldym diýip gol goýdurmaýarlar. Diýip mekanizator öňkü işini döwlet tarapyndan üpçün edilen ferişdelere salgılanýar. Ol Mara oba hyzmat önümçilik birleşigine işlän döwürlerine öýdleriniň her bir tehnik üçin 200-300 litr mösbürine dizel ýanygyny hem-de ähtiýaç saýlaryny kabul edip alanlyklary barada dürli kagyllara gol çekenliklerini, ýöne şeýle ferişdeler bilen öýdleriniň üpçün edilmänliklerini gurrun berýär. Bu ýerde olar ýaly zat ýok. Üstüne alýan aýlygym özüme gün görmäge de, maşgalamy eklemäge de ýetýär. Diýip mekanizator aýdýar. Azatlyk radio howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli onuň şahsy maglumatlaryny aýan etmekden şeýle-de onuň häzirki wagtda işleýän ýurdun agdamakdan saklanýar. Öňler teknikalarymyzy aba taklamak üçin hem-de özümiz hem işde aman galmak üçin beýleki mekanizatorlaryň traktorlaryndan ähtiýaç saýlaryny bir ruhsat alýan pursatlarymyz bolýardy. Ýöne täze ýurdumda
beýle zatlara zerurluk ýok. Diýip Mara Oba Hyzmat Önümçilik Birleşigindäki işini terk edip daşary ýurt döwletine çykan Türkmenistany mekanizator aýdýar. Üstesine döwlet guramaçylygyna geçirilýän mejburi şäherlere şol sana bagy ekişini ýa-da beýleki köpçülik dabaralarına çekilmek howpy ýok diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Önümçilik Birleşigine Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmda bolan beýleki bir hünärmen Mara welaýatynyň ekrançylyk meýdanlaryna John Deere ýa-da Belarus traktorlaryny dolandyryp ýörke, tehnikalaryny açyk meýdana taşlap, açaryny hem içine goýup işlerini gidýän mekanizatorlaryň bolanyny aýdýar. Azatlyk radiosyny maglumatlar boýunça Mara Oba Hyzmat Önümçilik Birleşiginden hem de Türkmen Oba Hyzmat Döwlet Birleşiginden resmi tesbir alyp bilmeýär. Galaberse Türkmenistanyň ýylatyň iş bilen üpçünçiligi boýunça resmi statistikalar ýöredilmeýär. Şonuň üçin soňky köpçüliklerin işden çykmalarynda anyk näçe adamyň işden çykyp näçe adamyň işde galanygy barada anyk sanlar hödürlenmeýär. 2020-nji ýylyň dekabr aýyna geçirilen iň soňky ýylat ýazygynyň netijelerine görä Oba hojalyk pudugy 14.000 adam iş bilen üpçün edýär. Mara welaýatynyň 65.000 çemetr aýat daýhan birleşiklerde kärine çolup işeýär. Tinçler ýurtda ykdysat şertleriniň ýaramanlaşmagy bilen iş eklen şöldegine daşary ýurtlara çykmagy istek bildirýän raýatlaryň sanynyň artýanyny aýdýarlar. Günwatar harby liderleri Ukrainada öz etkerlerini yerleşdirmek mümkinçiliklerini maslahat ederler. Olar Russiýa bilen konfliktdäki mümkin okatslyklary betitmek düzgününe gödökçülük ederler. Şeýle-de bu ýurduň täze howpsuzlyk gurulşygynyň bir bölegi bolar diýip Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski özüniň giýjek ýüzlenmesinde ma'lum etdi. І саме з цього і виходимо. Українська армія має бути достатньо сильною, і на цьому фундаменті вся інша архітектура безпеки. Bu biziň başlangyç nokadymyz. Ukrainanyň armiýasy ýeterlik derejede kuwatly bolmaly we bu esasda tutuş howpsuzlyk arhitekturasy gurulmaly diýip Zelenski aýtdy. Bu duşuk bary ýogy bir näçe günden anna güni 4-nji aprelde bolar. Oňa hyzmatdaş döwletleriň wekilleri, ýagny harby wekilleri gatnaşar diýip ol sözüne goşdy. Zelenski 1-nji aprelde Kiýewde Germaniýanyň wezipesinden gidip barýan daşary işler ministri Annalena Baerbock bilen duşuşdy we çäkli ýurtlaryň öz kontingentini uratmaga meýillidigini bellidi. Ukrainanyň lideri Baerbock bilen geçiren metbuat ýygnynyň dowamında ýaranlarynyň bu tagallalara goşulmaga taýýardygy baradaky has anyk jogaplaryna garaşandygyny bellidi. Fransiýa bilen Britaniýa mümkin okatslyklary betitmek düzgününe gödökçülük etsek, meýillileriň koalisiýasy diýilýäniniň çäginde öz guşunlaryny iýermäge taýýardyklaryny ma'lum etdiler. Zelenski video izlenmesinde Ukrainanyň Amerikan hyzmatdaşlaryna Russiýanyň energiýa ulgumy bilen bagly ılalaşyklary bozandygy baradaky ähli gerekli maglumatlary hödürländigini hem bellidi. Ol 1-nji aprelde Hersony hüjüm edilendigini, sol tamda Russiýanyň dronunyň şäheriň energiýa detgallaryny ýürüýti matlap bilen nysana alandygyny we netijede şäheriň toksuz galandygyny aýtdy. Ми наполягаємо на тому, що кожне таке порушення має бути зафіксовано і отримати відповідь від наших партнерів. Biz şeýle ähli bozulmalaryň dokumentlestirilip, biziň hyzmatdaşlarymyzyň hem muňa çäre görmegini isleýäris diýip ol aýtdy. Zelenski munyň bilen Kiýewiň hem Moskwanyň birek-birek energiýa detgallaryna zarba urmazlyk baradaky lalasygyny göz öňünde tutdy. Bu baradaky lalasyk 25-nji martda Aktam tarapyndan yglan edilipdi. Baerbock'un Ukraina sapary dowamında Germaniýa ynsanperwer we durnuklylyk maksatlary üçin goşmaça 130 milyon euro pul teristesini yglan etdi. 1-nji aprel günü giýje Russiýa Harkiwa garşy giňgerimli dron hüjümini amala aşyrdy. Häkim Igor Terekhov Shahed kysymly 13 dronyň şähere zarba urandygyny we 4 adamyň şiket alandygyny aýtdy.